Saat günleri biziň bilen şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu sürpriz biz mydama siziň bilen. Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, hormatly TikTok görjüler. Bu Ceyhun Production'ın bu sürpriz hyzmaty. Bugün biziň ugrumyz Könürgön etrawynyň patasy geňeşligi. Ýagny biziň aýdym-şegdimiz meňem yegenim Begnazar Şametowyň adyndan ikinji gezek öňe mehriban uýutuny Doglan bilen gutladypdy. Inni bir gezek bolsa Begnazaryň mehriban käbetini bagtygul gelenejemizi Doglan günü bilen Didaryň adyndan Begnazaryň adyndan gutlaýar. Häzir netip bolsa patasy geňeşligine Şametowylaryň agdy bir ojagyna Qur'an Mämmed agamyzyň bagtygul gelenejemizin agdy bir maşgalatyna barýar. Begnazaryň ýollan Didaryň ýollan sowgatlaryny, azaýyp gutlawlaryny, azaýyp arzuwlaryny siziň şaýatlygyňyzda goşurýar. Mehriban tomaşaçylar, diýişimiz ýaly Begnazaryň ýollan menziline geldik. Ýagny Quraş agamyzyň bagtygul genejemizin döwletli ozagyna geldik. Häzir nesip bolsa özüňiz şaýatlygyňyz bilen owadan sowgatlar gozurýas. Tomaşa edin. Assalamu alaykum. Hemmäňize birinji bilen aýdym-şegdimiz meň mehriban ýegenim Begnazaryň adyndan gyzgyn salam. Hemem öz adymyzdan assalamu alaykum, günüňiz haýyrly bolsun, agşamyňyz haýyrly bolsun. Hemmäňizi Qur'an Mämmed agamyzyň, Quraş agamyzyň bagtygul gelenejemizin döwletli ojagyna bereketli taşan başyna hoş gördük. Begliň adyndan, Begnazaryň adyndan, Didaryň adyndan, galyberdi hemme perdentleriň adyndan birinji bilen Doglan günüňi bagtygul gelenejä tüýsürekden gutlaýas. Allah'dan ýaşyňyz uzun bolsun, perdentleriňiziň bagtyna, tagtyna, jan saglygyna gowanyp olaryň başyna baş bolup gelmek şolary ýaly mydama nesip etsin. Begnazaryň adyndan Doglan günüňi denanlaryň bir häzirki wagtda denanlaryň ene şu diýsen başlat gerek däl. Gymmat bahaly gül ipek. Owadan reňkde. El çarpaly. Galy berse-de ýalygysyna bolkal ogluň Begnazaryň adyndan süýjülük torty. 2 etaj bilen. Kesse şowhun el sarpyň. Ene bir gutlawlara goşulanlar bar. Bagtygul elneze ilki bilen mehriban giýiňiz Şah Muhammed, oňam siziň dogurlaňyz meňem agalam Settar Rahim Nurik Şatlyk Roşan aglaram şu gutlawlara goşuldy. Ýaşyňyzyň uzun bolmagyny tüýsürekden arzuw etdi. Ýene bir el sarpyň. Ine özüňizem Begla, Didara hemme çağalaňa mehriban perdentleriňe ýürekdäki arzuwlaryňy, sag bolsunyňy bir beýan edip ber. Ondan soňra mihmanlyňa mardyň açdyr. Sag bolsun, oglalamam, çağalam doňganyş memmesi minnetdar şeýtilana. Hemme sag bolsun aýdyn. Sag bolsun hemme. Ötenin nime prezident sag bolsun. Mehriban kabamcan yubiley ýaşyň gutly bolsun daýym. Hemisi tatsaň toý ýadylsyn. Dädem bilen bile goşarmak nesip etsin. Inni kelişýär agtyk toýlaryna oturmak nesip etsin daýym. Hemmäňe de ýetirgey. Kabamcan ýaşyňyz okosyn, garolyn ýaşnarsyn dädem bilen goşaran. Medan biziň wagtymyzdy görmek nesip etgeýärler. Aglamyda köp sag bolsun aýdym minnetdar. Akamama ýaşyňyz ýymysyn, garolyn ýaşnarsyn. Bagtygul ýaşyňyz ýymysyn, taşagyň toý ýadylsyn. Gyýew bir ömür bagtly ýaşa. Moskvadakylaryň tag bolsun, tagaman etdiler. Ýaşyňyz ýymysyn. Daýdy sen ýaşyňyz ýymysyn, garolyn ýaşnarsyn. Güler ýüzüň bilen mesulmasyn. Daýdym jan ýaşyňyz ýymysyn, görjäň gowluk bolsun. Daýym bilen bagtly ýaşaň, daýjan inni ogluň öýlenip öýüňde keçepe gelsin. Toýdyk geleli. Ýaşyňyz ýymysyn. Daýdy jan ýaşyňyz ýymysyn, agtyklaryň çağalaň bagtyna uzak ömür döwrandyr. Bagtygul elçe ýaşyňyz ýymysyn, uzak ýaşa, garolyn ýaşyny bersin. Quraş gaqam bilen goşagara.
Batı ölse göreğliğin aşını versin, uzak yaşa. Elmidama kuraş kakamlen güleri yüzünüz solmasın. Gelce yaşın udym bolsun, uzak yaşa. Adam bilen bir ömür bagtly yaşaň. Öňüňde toý dik gelelim. Gece bersin. Gelece yaşın udym bolsun. Näme çağılaňa. Ağam bilen bir ömür bagtly yaşaň. Toýuňda mutlu bolsun. Ne yaşaýan olsun. Gelce yaşın udym bolsun, kuraş kakamlen Gelce yaşın udym bolsun, ağam bilen bir ömür bagtly yaşa. Uzak yaş versin. Ne yaşın udym bolsun, uzak yaşaýarlar. Koşadyma bagtly yaşaýarlar. Ellerini atıklabına şey belirmek netibesin. İlk olarak gözümden gören gelini Baktul yaşın uyum olgoy Allah'tan şu çağılan onu kulübüne yaşamak, kulübüne oturmak. Bir gelin çürüp, gece çürüp, önüne şeyine toylar yerinde o öntürmek nasip etkey. Adamların törenden sonra idinin nezleştiren onu öldürecek diyen, toy verecek diyen, şu atlan hemen de Müslümanlığı bunun toylan hemen sana nasip etkey. Onu koy. Oğlum, gelce yaşın oğlum, ağamın kulüp yaşan daim. Bala çağlan daim toylan görmem nasip etsin, artık çoğuluk görmek nasip etsin dacan. Cüğün uyda hemen size de sağ olun, feylap gelenize de işinize üstünlük. Taýda yaşyň udym bolsun, göreğliň yaşyny versin. Madama toý dik gelelim. Kuraşasaň, nam toý dik gelelim. Gatnaşyň. Taýda bagtly olsun. Yaşaýan olsun. Gelece yaşyň udym bolsun, uzak yaşa. Onda bagtlylarynıza aýdylan arzular hasyl bolsun. Biziň adymyzdan Ceyhun Production adyndan Begnadaram ne birinji gedekde. Dünkü ejeketine mutlu Jemalym bar kutlak aýdypdyk. Begnadara da didara da ähli perentlerinde bizem sag bolsun aýdy. Zan sag bolsun, sagaman okap, sagaman bilim alyp, sagaman diplomny alyp öýe gelmegi nesip etsin. Indi Begnadaryň sargydyny goşgusy geçirsek bolmady. Bir el sarpsan goşgy aýtdyk. Doyma ýokdur mehir muhabbetinden, meniň bar derdime dermanım ejem. Huluruň bir ömür mesken edinsem, galmaz bu dünýede armanım ejem. Didämiň nuru sen, ýoluma ýagty, seniň üçin gurdum, köňülde tagty. Isläp perzentlerine soýulmaz bagty, ömrüme nur çaýan, dergärim ejem. Sözleriň dürdäne, yüregime ýakyn, gözleriň mehriban, kalbyň şeýle giň. Bize sowgat veren akbalyň üçin boloýun men seniň gurbanyň ejem. Gecelerin in gödeli meniň ejem yüregimde süýüp sana canım ejem can ejem Gecelerin in mehribany meniň ejem yüregimde süýüp sana canım ejem can ejem Kimin asıllı bırdana kimin Söylörüdür kimin asıllı bırdana kimin Daşımda pervana kimin canım ejem can ejem Daşımda pervana kimin canım ejem can ejem Gecelerin in gödeli meniň ejem yüregimde süýüp sana canım ejem can ejem Gecelerin in mehribany meniň ejem yüregimde süýüp sana canım ejem can ejem Doğa dileklerin bilen yaşayarız canım ejem Dilek duaların bilen yaşayarız canım ejem
Gece gündüz arzum uzak yaşa canecim. Gece gündüz arzum uzak yaşa canecim. Gecelerin in gödeli menin ecem, menin ecem. Yüreğimde suyu sana canım ecem, can ecem. Gecelerin in mehribanı menin ecem, ey menin ecem. Yüreğimde suyu sana canım ecem, can ecem. Gecelerin in gödeli menin ecem, menin ecem. Yüreğimde suyu sana canım ecem, can ecem. Gecelerin in mehribanı menin ecem, ey menin ecem. Yüreğimde suyu sana canım ecem, can ecem. Bakışlarından belli, vallahi bu kız sasu. Bakışlarından belli, vallahi bu kız sasu. Oynur canımdır canım, kurbandır sana canım. Oynur canımdır canım, kurbandır sana canım. Nedenimde darıldın, gel sana, gel sana, gel sana küçük hanım. Nedenimde darıldın, gel sana, gel sana, gel, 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 gel sana küçük hanım. Kaburiselli uşak inansız yaşar mı? Kaburiselli uşak inansız yaşar mı? Oynur canımdır canım, kurbandır sana canım. Oynur canımdır canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel sana, gel sana küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gel sana, gel sana, gel, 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 gel sana küçük hanım. Mehriban tomaşaçylar, özüňiz şaýat boluşyňyz ýaly biz begnalaryň didaryň ýollan azaýyp arzuwlaryny, azaýyp dileklerini bagtygul gelnejemizde gary berdi şo dawra gatnaşýan ähli mihmanlara da ýetirdik. Begnazara didara köp sag bolsun aýdýas. Ýene bir zat şu bagtygul gelnejemiz belledi. Ýa-ni damagda olup begenjinden ýa-ňa begnazara ýüregimdäki diýdi, dileklerimi, arzuwlarymy, minnetdarlygymy bildirip bilmedim diýdi. Ýöne käwäň ýüreginden perdendine nähili duýgular geçýän bolsa şolaryň hemmesini öz ýüreginden geçirip begnazara didara ähli perdentlerine çuňur ýüreginden çuňur minnetdarlygyny bildirdi. Bizem begnazar zana didara köp sag bolsun aýdýas. Bizi tomaşa etmege dowam edin. Bu surpriz Ceyhun Production dowam etmegini dowam edýär.